Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Hemmeğine de yalkınlı salam. Şu gün ben video rolüyümde halkıma, vatandaşlarıma ve şu işte uğruna çıkıp işlep yarın vatan için, halk için, gelecek çağlarımız için görüşen yaşlılarımız hem de yiğitlerimiz için bir yüzlenecek kâbir aytacak sözlerim var. Saparağın bir sözleri var. Ağacı, katı ağacı, hakikat diyede. Tenkem doğru saparağa. Katı ağacı hakikat yöne. Ol ağacı hakikatten beter. Ölüm hakikat yarlı. Ölüm hakikat. Menni yalan söylemeyin. Yalan söylesem Allah'can çağılan var. Ben ertede de çıkmayın. Eğer de yalan söyleyen olsam. Bir kâme arasında yanlış yanım olma mümkün vatandaşlar. Yönü geçirip bilirsiniz. Ha 8 yıl mının olur. Anlarsın aytmayın. 8 yıl, 7 yıl mının olur kururun aydayın. Aşavattan o atlar normal. Yemen içim yok bolurdu. Hem de olsa iş piş. Eğitsen beytsen ona bir para peşkeş versen işte bolurdu. Kara bolacak da sentri olunsun. Yönü ödüm köpün adamsı olup bayramallı cigilem var. Baylar yegenler var. Şu sayak bir mihmançılığa aydayınlayıp Hankov'da gelip bir 4-5 kilo balık alayınlayıp yetim şonga alı olayın onun yollu. Men dedim şu ovaların birine bir kısan ova bir soğul oynayıp şafiyora hayiş ettim. Ben edim yakıyordum. Şafiyora ödüm tanışım olunsun. Bile olam şu bayraman doğru öyle kayıttı da bilerek kayıttık. Onun şu ulu koçudun, sentr koçudun, aşağı Mariyol koçudun, epetlerak göre yani keninde bir her ova gelecek olsan 3 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre. Onu haytanmada bir ova soğuduydım onun. Ova geldik şu at doğru ovasının adı yadıma şunu geri onun ovadan bir koça gelip bir üyü hayiş edip bir su soradım. Bir gidip baraya sorun bir uyumuzdan su alayım deyip. Öyle onun o gorullarım onun öyüne çağırıyordu. Onun şeyde onun öyü girdik. Adet golün çay verdiler de adettiler golün. Öyün içinde bir yöne bir kilim de kilimen bilyen tanıdı bir köyne kilim halça köyne keçi öyün içi bir hili haraba yarlı bir adam yaşam yani yarlı şöyle öyün içinde gorullun yankı çağalarının erkeklerin ayal maşkaların yüzleri ne eylek beni düşünüreyim bir hiç yıl nasıl yok da gorullar şol epetli meydana gidip şol meydanın onu bunu ekip daha edip şeydik bunu görüyorlar da ya olmasa da yaşayan hoğdun ulu yerlerine varıp kamıştan otaydan butaydan soğuluğun içinden bağırtıp şey tasıp görürler da onların benimle şu ulu yola gelip otayak butay banita geçeceğim ortalar sağır tepir olup şeydip kötünüşüp görürler da benim öyle yandan diyenler be ne ayrı böyle oluyor. Onun şeydi butaydan çıktık da ettik bu ya ağacı da atar gördük. O. Hiç şeyle bir ne eylek min ana diyeyim aydayın ağa nime vatandaşlar bir hili hiç hili yaşar yalak bir hili
bir adamın bir hüvüs yok da. Adamda hüvüs yok. Hiç bir hili nur yok. Adamda hüvüsü yok. Şeyde bunun otaydan çık kayttım. Ulu kaçağı ölüp Han balık satılyan yerine geldim. Ay 5 tane oğlancıklar, yaşları var olarak balık alıp daha dedip şotaydan. Yol boyu geliyat olayım. Yolla hani her ovan şu ulu koçadan 3-4 kilometre deyip yanama gittim ağladım olayım. Gorguller şu koçağa çıkıp ellerini alırıp atıyorlar. O taydan apta olun belli vakti yok. Geçiyendir, geçmeyendir olayım. Şolar şu koçada 2 saat, 3 saatlap, 4 saatlap bir işini bitirmek için şu koçada şu soğukta ısıda danalı atıyorlar da bir iş bitirmek için plan ova gidip birini görüp gelmeli, yakınlaşını ya bir işini düetmeli. Ulokluğunu geçiyor da şu. Bir günü, şu bir iş için bir günü şunu tarp ediyor. Onun idine çağatı var. Ya eğri yoktur. Ya oğul armadadır. Ya yine şuna mendeş. Gudap, men şu zatları görüp şeyle bir kıynanıp bir yüreğim ağrıyor. Men bayramala var yansam. Yüreğim ağrıyıp bardım yanımda da yankı hanhoğdan balık 5-6 kilo balık alıp şu böbrek sanatoriyan teoriyonu yaşayanın ayarla onun dahilin. Abilerim onun bardım vaat etip cigilem şu zatları arasalaştırıp emmemeden iş yok bir iyi elin deyip uluğadan atardılar vaat ettiler. İyi de geçtik olun. Ayda aydı yani sen gelin olun ya sen gelinin bir hil ayretin olup dur da aşavatta yaşayan da diye. Aminne aşavatta yaşanım bilen, aşavatta iyi biçenim bilen, aşavatta meskedenim bilen, sen berde sen narmanı bol yaşap işlep bilmesen men böwürüme dürtüp dura. Men o yaşamda näme, sen o yaşamasan näme parky? İkisi bardattır. Hemmemizden gowy yaşamaly. Hemmemizden ili yeterli olmaly. Men sen kapyňa balyk eltmeli, daý sen maňa balyk getirme, berde balygym köp. Hemme adam bar, işimden bar, hemme adama yer ber diýmeli. Olin gorgully şoňa hedil edip bergen şeýler de. Ortar diýär ujus. Ujus. Çöktü diye haparağı çökmeyen ama kuyudun aşağını bir tırkırla diye bilemek şu kuyun aşağına yine bir kuyun aşağına da bir zat badır yani oğur oluş ahir onu aytman geçiptir. Yağday qater ve davam qater et. O diğer yerler yani men faktay diyen fakt zatlar diyen öltemem aydı ölecek. Yani halkım var eşitin, bilsin. O bilmeyenler, bilýärler hemmekşen bilýär. Mardakı da onçuklum bilýäňi da setişin zatları. Görüp otursaňyz. Ýöne görýän zadyňyzy da göremok diýip beýlegi ýüzüňi sowmaň. Ya eşiten zadyňyzy, görýän zadyňyzy, ya yalan zatları yalanlayıp beýdip ýüzüňi sowmaň. A şey diýip men ha şoňa ýetdiňiz-de. Sen oğlun bolsun, gyýdyň bolsun, äriň bolsun, heleýiň bolsun, dostuň bolsun, düşmanyň bolsun, hakykata da aýdaýda. Ökman ona gyýryp aýtmady, gowy edip düşündirip aýt, aýtjan oňa şurya bolanok, şuňaly şeýle diýip birek bilen bir agdyrjy bolup, hemme zadyň bardygyny, zadyň ýokdugyny, näme mätäşdiňi bir-biriňe aýtmasaň, sen hiç haçan düzelmersin. İşat bolýan nädir? Onuň vatandaşlar biraz agyl berje bolup bir-biriňize gol gowuşurun. Beýdip ýatsaňyz hiç haçan düzelmez. Ol eder, bul eder. Hawa, ol eden adam etdi de hawa. Ýene şuňa gelersiň de. Siz bir adajyk bir ädiňe İçiňizden köpüňizden namaz okuýaňyz, Allahdan dilek edýäňiz. Allah Taala da sana hemme zady beripdir, dil beripdir, akyl beripdir, huş beripdir. A senin şunu ullanmany oňurmala, janyň.
O yatan öküde iyim yok. Sen azıcık birazcık kıymırlamasan kim dinlemesin? Kabirlerine komentara diýýär. Ay haçan girer, haçan nämedir? Sen ödün komentara ýaz başarýan, indi video çekipşiň ýaly gurläp urat. Birazcık o ýönüň o birinden o dededir ya bu dededir diýip oňa garaşmaňda ödüňi köpeliň birazcık doňjuklam, azıcık köpeliň janjygilem. Studentler bak bir şey ýatyr, bular uklap otyr. Sizin bir aknimeňizde, kelleňizde bir hil pikir bar. Diňe gorky giripdir, şu gorkyny siz çykaryp bileňiz. Kimden gorkýan, nämeden gorkýan? Şu gorkyň hem ödüniň bir tejribesi bar. Şunu azajyk ullanyň şu tejribäni. Alyň sebäbi şu kada kanuny hemmedatda ýazykla. Konstitusiýada badyr şu konstitusiýany kitaby alyňda okan, insan kuynalyna okaýyň şonu janjygilem. Ödüňi gowra bilýäňiz. O sen häzir bir düşünjäň ýokdugyny bilýär, senin gaýtary ýokdugyny bilýär de olary ispozy edýän jüýüňe ýerýär. Sana seni basýar, puluňy alýar. Sen ýoluňy ýapýar. Sen az gaýta ol beri urarsyň bolýan. Hoppa bula köpdäde bile urapdyr, düşüne urapdyr diýäde senin sowru urýar. Töwrüňe gelibem bilmeýär. Aşa häzir kada kanunyň bara hemme döwletde kada kanun. Biz şonu bilenmiz ok. Ýaşlar size degişli esasanan. Janjygilem, jana oğlum. O beýdip ýatsaňyz o bolýa hawa mene Moskwada galan ýa Türkde galan eýdir ol gaçap atalyga tapmaň ödüňizi. Sizin gaçyp atalaňyz Türkmenistan iri güýşädir. Ýa-da 50 ýaşaň soň sen hökman watanyň küýtä urarsyň. Men ölsemem şu taýda öleýin, men şu ýere akıp jaýlaň diýip dilleni urarsyň. Ondan soň hiç bolar. Şu wagtdan bir oýanyň janjygilem. Näder komentara ýazýaňyzda köpüňizem ay haçan dödeler, ay näme bolar? O haçan içine girmeli. Sen şonu diýýäňde sen birinin hantama bolýan. Ol sana borçlylar. Ol sana borçy ýok. Borçly kim? Borçly şu prezident borç alypdyr halkyň prezidenti. Şol borçly. Galan bu taýdak opozitsionerler bu saparaga dagy beýleki o görünýän çykyş edýänler adamlar, watandaşlar jigilem, dogonlam, ay uýolam hemmeňe de olar size borçlylar. Siz ödüňiz azajyk komentara ýazyp bilýän bolsaňyz şu video çekin. Gurulän azajyk bir dillenin o komentarede bolar olsa käbiriňiz zat ýazyp kim bilen mekamäň işgärmi ýa şolary işleýäňizmi ýa düşüneňiz okmy bir zat ýazmakaňyz azajyk bir düşünüp zat edip diňläp aňartan ýetip ýazyň şunu. Ýazmagyny başarýansyňyz ýöne şonu dogry düşünüp ýazmala. Ýöne näme ýazsam bolýar diýip oturmaňa janjygilem. Sizin biraz oýunjak boluňyz bir ýyldan geçip gitdi. Siz eğer vatanınız elinize alsanız, size daşa yurda gelip işlemek gerekkel, okumak gerekkel, şutak gelip hiç adam etmeliler. Siz öz vatanınızda, şu oturan yerinizde, şu kompüterinizi bilen, hemme adam edebilýäňiz. Bir adam bütün hocalygy ekleýär, galanı yatıverin. Ýöne telefonuňyz bilen kompüteriňiz hocalygy ekleýär. Şoňa azajyk bu şoňa düşünjeňizi artdyryň, janjygilem, jan watandaşlar. Şu wat diýilýän gururunlary, şu zatlary bir eşitipdi. Ödüňiz bir ýaşaty. Menen 61-62 ýaşymda. Menen edeýin ýetimi häzir bir zat ýadyma düşdi, bir zat ýadymdan çykýar. Men edebilem ogany, boynuma alýan men. Ýaş wagtyňyz barmy 25 ýaş aşaňydan o çykyp duran wagtyňyz. Nämeden gorkýaňyz? Sen hökman prezident yamanlap ya onu yirgenip diýmellerle aşağıdakilardan trebut etmeli. Hakkınız, hukukunuz, hakimlik mi? O eden yok mu? Prokuratura ýazyp berin. Ya bir daha dedin. Bir uğurlar, yollar bara. Yokman yok ordurmaşman. Lala o çanda onu. Onun biri satyat, biri yamanlap, şuuna düştük. Dede gov yaşayacak ol. Ol gov yaşayışlar, ol haram yaşayış. Allah can daş etsin şu haram yaşayıştan. Bir döwüm çörek yiyin suw bilen. Halal bolsun.
o birini yamallap, yalan sözläp, ya onun üstünden olup, ya onu kemtedip, onun durmuş bomy. Öňe mäbi ömrümiz bir 500 ýyl ya 600 ýyl däle. Ýüzede ýaşandyk. Şo taýda da bir gidese ýaşasak bir 10 ýyl 15 ýyl ýaşaýas. Galany problemada, ukuda ýene şoňa geçýär ya bir ýerlerde işläp geçirilýär. Howu, şu saatlara bar dinläp bir düşünüň azajyk. 60-70 ýaşaýan adam ýaşasa 10 ýyl ýaşaýar. Arasaca 10 ýyl. 10 ýyl ýaşana ol. Galan wagt ukuda, problemada, o taýda, bu taýda, daja çağlaryna basyp tane bilen ok. Bor watandaşlar meni 15 minut bolun, yani 16 minut bolýar. Barp bolýar. Sag bolun. Gaýrat edin. Watandaşlar sizden ullakan haýyşdy.